Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك Beýik Allah tebaraka we teala taat-u ybadatlaryňyzy, salyh amallaryňyzy, haýyr-dogalaryňyzy lutf-u keremi bilen kabul edipdi. Diniňiz, dünýäňiz, ahyratyňyz abat bolsun. Ulamalarymyz agzybirlikde bolup, ýaşuly-ýaşkiçilerimiz mähebbetli bolup, eziz Watanymyz aman-emniýetde bolup, Allah Tagala rahmat nazaryndan öli-dirimizi aýyrmasyn inşallah. Hak Resulullah aleýhissalatu wessalam bir gün Käbäň ýanyndaka Käbeýi Muazzama, Käbeýi Muşarrafa, zädehallahu taala şerefan we tekrimen, Mekgeýi Mükerremede Käbäň ýanyndaka Käbäge bakyp Käbäge bir zat aýdypdyr. Pygamberimiz Käbäge bakyp, Käbäge bir zat aýdypdyr. Tamam musulmanlaň gyblasy, gybleýi alem, namazda bakylýan Käbäge bir zat aýdypdyr. Kaşki şu aýdylan Resulullaň Käbä bakyp aýdan sözi tamam defterleň öwlerine ýazylyp goýulsaýdy-da. Tamam mekdepleň öwüne, tamam terbiýet berilýän ýerlere, tamam datgalaň öwlerine, datgüsterileň öwlerine, danyşgalaň öwlerine, tamam ulakan-ulakan hatlar ýazylyp goýulýan ýerlerde Resulullah aleýhissalamyň şu derman sözi ýazylyp goýulsaýdy. Lemma nazara Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem ilel Ka'beti'ş-şerife fekale, Merhaben bik min beýt ma a'zamek we a'zam hurmatik. Eý, Käbe diýipdir, merhaba saňa diýipdir. Nagat sen ulukan, nagat seň hormatyň ulukan diýipdir. Allah Käbäni haram edipdir-de, bir döwregi bar haram şoň, näçe kilometrlikden, haramy ilahi, haramy Käbe şo. Nagat seň hormatyň ulukan diýipdir. Emma yzyndan aýdypdyr, Welel mu'min a'zamu hurmeten indallahi ta'ala minki. Eý Käbe diýipdir. Bir musulman adam bir musulman. Bir zenana musulman, bir erkek musulman. Senden-de Allaň ýanynda hormaty kändir-ha diýipdir. Seni Hudaý Taala haram etdi şu ýeriňde hamana wehşi heýwan, ürkek heýwanlary. Saýt etmeli däl, şikar etmeli däl, şo jürek bir özüniň barnamasy bar. Sen-ä birje zadyňa hormat goýdy diýipdir Käbäge. Emmä musulmanyň üç zadyna hormat goýdy. Demehu we malehu we an ýuzanne bihi zanne-su. Keza fi şuabil iman lil Beýhaki. Musulmanyň ganyny haram etdi. Ganyna Hudaý ulkan hormat goýdy. Musulmanyň imanly adamyň malyna Hudaý hormat goýdy. Emwal, mal, puly, egin-başy, öýi, ýeri, ýurdy. Men kutile dune malihi fehuve şehit hatda pygamber aýdypdyr, bir adam malyny bermejek bolup öldürilse şol adam şehit diýipdir. Ýagny maly jany ýaly hormaty bar adam musulmanyň. Iki boldy. Üçülenjisi musulmanyň abraýy, musulmanyň şahsyýeti, bir musulmanyň heýsiýetinde Allah jany ýaly hormat goýdy diýipdir. Hiç kimiň ejazasy ýok bir musulmana betgüman bolmaga. Haý, muň özä meger-de bolsa özüm bilýän ony muň niýetiniň nämedigini diýmäge ejazaň ýok diýipdir. Nagadyr din adamlaryna betgüman bolunýar şu zamanda. Sofy bolsa sofa, ahun bolsa ahuna, kellesini börk geýen börk geýene, sakgal goýana sakgal goýana. Gyýynlasa betgümanlyk bada. Musulman bir musulmanyň janyna el uzatyp bilmeýär, malyna el uzadyp bilmeýär, abraýyna-da el uzatyp bilýän däldir. Fykh Hanafida şular bir mukaddama bu günki aýdyljak derman gürrüňi. Mukaddamaň özi bir ulukan bir derman gürrüňler. Eý jemagatlar! Fykh Hanafida bir meseleler bar. Musulmanyň malynyň üstüne hormat goýup ahkam çykarypdyr Ebu Hanife ýaly adamlar. Ymam Agzam Ebu Hanife näme diýýär? Mezhep başymyz. We in kana lehu semen, welakin la yebi'u sahibul ma illa bi gabanin fahiş yeteyemmem we la yelzemuhu eş-şira li'ennehu ajaza an isti'malil ma illa bi itlafi şey'in min malih we hurmetu malil muslim ke hurmeti demih keza fil bedai' sena'i. We hurmetu malihi ke hurmeti demih keza fi bedai'is sena'i. Ymam Agzam Ebu Hanifäň hökmüni okyp bereýin. Bir adam hamana musafiratda bolsa, namaz wagty bolýar, dehreti ýok, dehret kylmaly bolýar. Eý jemagat, dehret-ha, namazyň açary. Täret kyljak bolýa, suwy ýok. Suw tapmaýa. Oňam görýä bir adam suw satyp dur. Gaply, gaply, gaply suw satýa adamlara. Oňam Ymam Agzam Ebu Hanife näme hökm etýä fykh Hanafida. Şoň suwy, satýan suwuny barda gyýmat et-de gör diýer. Eger oba-garada, eger il-günüň içinde berilýän gyýmatdan iki esse baha aýtsa, alyp ýörme, teýemmüm et-de okaýaga, şo suwuň gapdalynda teýemmüm et, namaz okaýaga diýer. Malyňy heder berip ýörme diýip aýtýar. Nagt erziş goýulýar musulmanyň malyndan çürim häzir özüniň özüniň hormatyny goýha häzir jübsündäki puluna şerigatyň goýýan hormatyny goýda tamam mollalaň okaýan kitabynda barda şu gürrüň aýdýan kitap aýdýan gürrüňim şu mahal mollalaň hüjrelerde okaýan kitaplarynyň hemmesinde bar şu gürrüň Ebu Hanifäň hökmi şu. Täret kyljak bolýaň, o-da suw diýýär, ýok diýýär, men diýýär, hamana şu mahal suw ak mädeni müň tümen bolsa, ol 2000 tümene berjek diýýär. 2000 tümen hiç zat däl ahym seň ýanyňda. Ýok, men aljak däl diýýär, teýemmüm edakany eliňi ýere urup, ýüzüňe çekip, iki eliňi ýere urup, iki eliňe çekip namaz okybermeli-la. Hal-ha suwda duw-da. Şerigat şuny aýtýar-da. Ýagny sen musulmanyň malyna-da hormat goýýar-da. Ýaňky pygambaryň sözi bar, Musulmanyň jany-da hormatly, Musulmanyň maly-da hormatly, musulmanyň abraýy-da hormatly diýýäne mesele çykarýarlar. Ýa ýene bir meselesini aýdaýyn. Hezreti Omaryň ogly Abdullah diýen ogly aýdýar, Bir wagt Käbäň ýanynda Hajar-y Eswediň ýanynda Hajar-y Eswed tagryben biz şu mahal şi Eýran ýurdunda Gülüstanda Hajar-y Eswed bäri tarapda bir tarapda-da tagryben biz indi Hajar-y Eswediň biz tagryben Käbäň gapysyna garşy bakýan millet biz. Hajar-y Eswed oňam ileri aşak guşesinde. Be-her hal, Pygambarymyz şo taýda Hajar-y Eswedi ogşap, kän mübärek gözlerinden ýaş akdyrypdyr. Oňam mübärek aglap, duka döwregini gözläpdir Pygambarymyz, görse hezreti Omar-da aglap duranmyş. Oňam, Eý, Omar diýipdir, ştada gözýaşlar dökülmeli ýerdir diýipdir. Ine, bu gürrüň-ä bir gysgaja, yzy näme? Indi şo tada aýdypdyr ýa soňurrak aýdypdyr, Eý, Omar diýipdir. Inneke rajulun eýid, tu'zi zaýife. Eý, Omar diýipdir. Sen bir edermen adam, pälewan adam diýipdir. Gürmeleşik wagty Pygambaryň sünneti müşdik diýip, Hajar-y Aswady gelip, eliň sypap, ogşajak bolup ýörme, daşaňrakdan aýlan aga diýipdir. Başekşe myzahymçylyk bolmasyn diýipdir. Inneke rajulun eýid tu'zi zaife fela tuzahimin nase alel hajar Hajar-y Eswed bir teberrikdir bir, jennetden düşen daşdyr bir, bu pygambaryň sünnetidir bir, muny ogşamak, muny sypalamak sünnetdir diýip, adamlar gyrana berip barjak bolup ýörme diýipdir. Sen bir pälewan adam, adamlaryň hormatyny sakla diýipdir. Welakin in wejedte furjeten festelimhu. Bir boş ýer tapsaň-a, bar-da diýipdir, eliň sypa, ogşa. Ýok, ýogsa-da, şoňa bak-da, Allahu ekber, la ilahe illa aýt-da geçiber diýipdir. Musulmanlara hormat goýmaň gürrüň ha, eý jemaat. Ýogsa her näme etmelidir, barmalydyr oňa diýmeliler. Birniçe keşwerli, birniçe musulman keşwerlerden Hajar-y Eswede gaşyn barjak bolup, alty-alty, ýedi-ýedi, on-on bolup, gollaşyp-gollaşyp adamlar itikleşip barýarlar. Allaň ýanynda bir gram sogap, bir gyl ýaly sogap olara sepip bolýan däldir. Gürrüňimiz o däl, gürrüň musulmanlara myzahym bolmaly däl, musulmanyň hormatynyň gürrüňi. Ýogsa ştaýy gözýaş dökülmeli ýer diýip aýdan. Onda-da o tada adamlara myzahym boljak bolsa geçdik. Üçülenji mysalda aýdaýyn, oňam 60 ikilenji ýaşda bolan waka geçeýin. Fykh Hanafida mübärek bir kitap bar, Hidäýe kitap tamam Tamam ýeriň ýüzünde okulýan kitap Hanafi mezhepli-de okyýa, başga mezhepdäkiler-de Hanafi mezhebi düşünjek bolsa şo kitaby okyýalar. Oňa bir derman bir mübärek kitap oňa Hidäýe diýip aýdylýar. Şu mahalla tamam okulýar fykh Hanafida. 900 ýyl mundan ozal 13 ýylda düzülen kitap, 13 ýylda araza tutup düzen kitap. Be-her hal. Şu Hidäýe kitapda aýtýar, We ýubdi zabaih. We kile iza kana fis-saf la yujafi kay la yu'zi jarahu. Pygamberiň sünnetidir fykh Hanafida. Namazda sejdä gideňde uzruň bolmasa, garry adam bolmasaň, zenana-da dä bolsa, sejdä gideňde çiginiňi, ýagny bazugyňy, türkmen çigin diýýär, çiginiňi, bazugyňy goltugyňa ýabşyrma diýipdir, bireme aç diýipdir şeýle. Sünnet şo. Emme setde bolsaň, goltugyňy açaňda ýanyňdaka myzahym boljak bolsaň, ýygna diýip aýdýar. Nazar mana gürrüň. Eý jemaat, biziň gürrüňimiz haşy. Eý jemaat, biziň meselämiz haşy. Eý musulmanlar! Delilini gözle, Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam goltugyny ýygnap, çiginini ýygnap sežde etmeýänmişdir. Uzry bolsa, ýaşuly bolsa, ezýetli bolsa o öz ýerinde. Elhamdülillah şerigatymyzda uzr kabul mydam. Pygamberimiz mübärek seždä gidende, mübärek gulagynyň eteginde iki elini, mübärek elini goýup, çignini bireme açýanmyş-da, Fykhy Hanafide aýdýar, Sepiň içinde bolsaň, ýanyňdäkilere myzahym boljak bolsa, eliňi bireme ýygnaga diýýär. Şo sünnet bitmäni bilen kyýamat derejäň kemelmeýär-de. Näme? Ýanyňdäkilere myzahym bolmaly däl. Hormatyny saklamaly adamlaň. Ine üç mysal fykhy Hanafiden tamam musulmanlara, tamam insanlara, wah, hemmämiziň, hemme dini söýýän adamlaryň ýüregini ýakýan zat, dinimizde aýdylmadyk gürrüň ýok, musulman amal etse. Musulman amal edip bilse. Musulmanyň-da ýüregini ýakýan zat, men amal etýän diýip duran bir sofy bir amal edaýsaýdy. We men din tutýan diýen adam bir amal edaýsaýdy. Halkdan çürim, biz halkdan çürim we sen-de halkdan çür. Her kim özünden çürim amal etjek bolsun. Geçen hepdede geçendir. Öz ýanyňdan özüň hormatly bol. Musulmanyň abraýyna, musulmanyň malyna, musulmanyň janyna hormatly bol. Allaň ýanynda äziz bolarsyň. Eý jemaat, eý türkmen, eý ýaş oglan, eý sofy, eý molla, eý pire gatnaýan, eý gowy adamlar bilen oturyşýan, eý bazarly, eý her ýurtlarda işläp ýören, eý öý öý günde käde gelip käde gelmeýän, eý mydam öýünde ýatyp gezip ýören adamlara hormatly bol, Hudaýyň ýanynda eziz bolarsyň. Ine bu gürrüňleň hemmesi bir mukaddeme boldy. Pygambarymyz aleýhissalatu wessalamyň derman ýaşaýşynda altmyş ikilenji ýaşda bir mübärek aýatlar inipdir. Bir gijede kerwenleň gürrüňi ýok, ýa bir başga bir musulman sahabalaň arasyndaky Pygambarymyz bilen bolan o gürrüňleri ýok, Altmyş ikilenji mübärek ömrüniň ahyrlarynda bir aýa inipdir Allaň derman mukaddes kelamynda. Sure-i Mübärekeýi Nur on sekizilenji parada 50 sekizilenji, 59-lanjy mübärek derman aýalar, aýatlar. Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu liyesta'zinkumul-lezine meleket eymanukum vellezine lem yeblugul hulume minkum selase merrat min qabli salatil fecri ve hine tada'une thiyabekum minez-zahireti ve min ba'di salatil işa. Selâsu avratin lekum. Leýse aleýkum we lâ aleýhim junâhun ba'dehun. Tawwâfûne aleýkum ba'dukum alâ ba'd. Kezâlike yubeyyinullahu lekumul âyât. Wallâhu alîmun hakîm. Ve izâ belagal atfâlu minkumul hulume felyeste'zinû kemâ ste'zenellezîne min qablihim. Kezâlike yubeyyinullahu lekum âyâtih. Wallâhu alîmun hakîm. Sadakallahul azim. Allah aýat indiripdir. Pygamberimiziň mübärek 62-nji ýaşynda. Mahsusan musulmanlara hitap edipdir. Hemmämize Allah emr edipdir. Allah hemmämize hitap edýär. Men şuň manasyny aýtmakam, şu aýat inende Medinede bir waka bolupdyr, şony aýdyp bereýin. Gowy düşünikli bolar oňa. Aýady okydyk, manasyny aýtmadyk. We näme aýtýar Allady galdy häzir manasy. Süýr-günertan Pygamberimiz altmyş ikilenji ýaşyndaka Medine-i Münewwereli bir ýaş oglany, on bir, on iki ýaşynda ýaş oglany Pygamberimiz Derman Resulullah aleýhissalatu wesselam Hezreti Omara gaşyn iberipdir, Bar Omara gel diý diýipdir. Bir ýaş oglan Resulullah buýurdy, keýp edip çapyp gidipdir, gönenip, kowup gidipdir, ýortup gidipdir. Hezreti Omara baryp aýtjak, Resulullah geldiýär diýjek. Bir-de süýr günortanmyş, aňyrdan gelşine Hezreti Omaryň öýüne gelipdir. Hezreti Omar-da ukuda ýatan wagtymyş. Gapyny kakypdyr, gapyny kakahana, Gelibereýinmi, geliber diýmäkä, gapyny kakahana, içerik girekana oturyberipdir. Hezreti Omar oýanmandyr, ýaňky oglan daşaryk çykyp, gapyny ýuwaşjarak kakana, ýene içerik giripdir. Hezreti Omar-da süýr-günortanmyş, hamana geýim, selle, köýnek çykargyrak, rahatrak ýatanmyş. Aýny aýtýanym tefsirlerdäki tefsiri Älusidäki gürrüň haş. Üstüne-de inşallah goýamak az aýdamak. Din gürrüňi amanatdyr. Hezreti Omar selle geýim köýnek çykargyrrak ýeňilräk eginbaş bilen ýatydy diýip. Ine teberrik okyp bereýin ulamalar-da Festeýkaz we jelese fenkeşefe minhu şeý. Hezreti Omar beter örtügillädi. Om oýanypdyr, görse içeride bir ýaş oglan, ýaňky pygambarymyzyň iberen oglan oty. Hezreti Omar narahat bolupdyr, häzir oň gürrüňini soranaka. Wah, jan Hudaýa-eý diýipdir. Lewadidtu ennallaha tebarek we taala neha abaana we abnaana we hudamina anid-duhuli aleýna fi hazihi-s-sa'a illa bi-izn. Allaň buýrugy bolsa, ýüregim söýjek diýipdir. Allah emr etse, Ogullarymyz, gyzlarymyz, şu kiçijik oglanjyklar dagy-da bir süýrgün-örtän gapyny kakyp öýe girmese-de, giriber diýmelise, giriber diýip ejaza berilmese, girmeli-dä bolsa-da diýipdir. Utanypdyr-da Hezreti Omar öz bolup ýatyşyndan. Hezreti Omar çekinipdir şol rahatrak ýatyşyndan ýaňky oglandan utanypdyr. Oňam näme diýipdir? Hä, Alladan bir emir bolsa gowy boljak, ýüregindäkini aýdypdyr-da. Kişi kiçijik oglanjykly dagda öýe girjek bolanda gapyny kakyp dursun, Giräýinmi? Giräge diýilsin, oňam girse-da diýipdir. Ondan bäri girmesin diýipdir. Oňam ol oglandan habar alypdyr. Onda Resulullah aleýhissalam geldi-ä diýipdir, ýör baraýlyň diýipdir. Am iki mübärek Resulullah aleýhissalamyň derman mähzerine, derman huzuryna gelipdirler, gönenen adamlar. Am barsalar, görseler Allah ýaňky aýady indiripdir. Eýni Hezreti Omaryň ýüreginiň isleýşi ýaly. Aýadyň manasyny indi eşdaga. Ýa eýýuhellezine amanu liýestezinkumul-lezine meleket eýmanukum wellezine lem ýeblugul huluma minkum selase marrat. Eý iman getiren bendelerim diýýär Allah Tagala. Öýüňizde özüňiz bilen bile ýaşap ýören hyzmatkar, özüňiz bilen bile ýaşap ýören ýetimje oglan ýa öz ogul-gyzyňyz, ýa öz kiçi aýal doganyň, öz kiçi ballyň balyga bolmadyk bolsa, Balagata ýetmedik bolsa, öz ogluň, öz gyzyň, öz aýal doganyň, öz erkek doganyň balagata ýetmedik bolsa, liýestezinkum, gapyny kaksyn, Esselamu aleýkum, giräýinmi, ejazamy diýip aýtsyn üç wagtda diýipdir. Allah şeý diýýär. Balagata ýetmedik bolsa üç wagtda ejaza alyp girsin. Öwrediň ogul-gyzyňyza diýip Allah tamam musulmanlara emr etipdir. Kiçijik oglan-da bolsa, gyz-da bolsa terbiýesini içine öwretmeli diýipdir. Üç wagtda. Salasa marrat, üç wagtda. Haçan? Min kabli salatil fejr we hine tadaune siýabekum minez-zahira we min ba'di salatil işa. Biri ertir bilen daň wagty namaza turanda, her kim ertir namaza turýar-da, o musulmançylykda-da hemme kişi ertir namaza daň atdy turulýar-da, Şo wagtda biri-biriniň otagyna gapyny kakman girmesin, ýagny eginbaşyny geýsin, jemi-jur bolsun, ejaza alyp girmeli. Hatda ogly enäň üstüne, dädäň üstüne, doganyň üstüne barjak-da bolsa, hatda şol oglan kiçijik on ýaşynda-da bolsa, şo oglana aýtmaly, Häý, ogul diýmeli. Biri ertir namaz okulmaka. Biri, Wa hine tadaune siýabekum minez-zahira, süýr günortan rahat ýatýan wagtyňyzda. Biri-de, Wa min ba'di salatil işa, ýassy namazdan soňra. Bir kiçijik oglanjyk-da ertir namazdan öňünçä, ýa süýr günortan, ýa ýassy namazdan soň enesine, doganyna, şu öýüň içinde ýaşaýan-da bolsa, ol otaga barjak bolsa, bir gapyny kakmaly, ýa bir Esselamu aleýk diýmeli, giräýinmi diýmeli, ene men palany diýmeli, o-da gelibe diýse, o hem girmeli. Tä bi üç wagtda adam rahat ýatýa, rahat bolýa, biri-birinden utançly bolup, biri-birinden ýüregi agyrly bolmaz ýaly. E nätdirtseň, sürlüp geläýýäň-de diýdirmer ýanak, biri-birine ajy-köp aýdylmaz ýaly. Heýwan ýaly omzik gaýdyberýäň-de diýilmez ýaly. Eý diniň terbiýesini görüň eý jemagatlar! Eý Allaň kelamynyň içinde bar. Allah musulmanlara edip hormat goýup, adamlar biri-birine ihtiram goýmalydygyny gözledi. Eý jemagat bir pikiriňizi işledeýliň, şu aýadyň üstünde beýik ulamalar bähs etipdirler. Şu aýadyň üstünde beýik ulamalar bähs etipdirler. Dykgat edeýliň, nämäni bähs etipdirler? E, Allah Taala balygy bolmadyk adamlara-da zat buýurýar-ha diýip. Indi şu gürrüň balygy bolmadyk, belagata ýetmedik adamlaryň gürrüňi-dä, gyşajyk oglanjyklaryň gürrüňi şu. Gyşajyk oglanjyklar, gyşajyk gyz oglanlara aýdylmaly. Häý, gapyny kak-da gir diýmeli-la, öz enesi, öz dädesiniň ýanyna-da barsa, şu gapyny kakmany düşünenden soňram-da, dokuz, on, on bir, sewwum ibtidaýy, çarym ibtidaýy, penjum ibtidaýy, şişim okyýan, ondan ýokarda belli. Düşüniberjek bolsa, gapyny kak-da gir diýmeli. Ol ulamalar şuny bähs edipdirler, E, Allahtagala balyga bolmadyklary-da emr edipdir diýip. Oňam ýene muhakkyk beýik ulamalar näme jogap berýär? Der asl bi emr uly kollardan çürim tä gyşyklere terbiýet bererler ýaly diýip aýdýar. Inşa Allah gürrüň açyk düşünikli bolandyr. Uly kollaň wezipesi terbiýet bermeli gişejiklere düşünenden soňram jana diýmeli ertir namazdan öňünçä, süýr günortan, ýassy namazdan soň. Balagy bolmadyk bolsa-ha. Allah Taala aýdýar, Leýsa aleýkum we la aleýhim junahun ba'dahun. Bu üç wagtdan başga wagtda ogul, gyz, dogan balygy bolmadyk bolsa, gapyny kakman girip çykybersin, işgäli ýok diýýär. Soň tawwafun aleýkum ba'zukum ala ba'd, biri-biriňiziň otagyna girip otyrňyz, işiňiz düşýär, köýnek aljak, ýa öýüň zadyny aljak. Öýüň içindäki ýaşap ýörenleň gürrüňi, balygy bolmadygyň gürrüňi. Hudaý aýdýar, Ine, men aýatlarymy açyklaýan adamlara terbiýet aýdyp otyryn diýýär. We iza balagal atfalu minkumul hulume. Indi şu jaz oglanjyklar balyga bolsalar, meselem şu jemaat elhamdülillah hemmämiz balagata ýeten ýaly, şaýat çaga-da bar bolsun. Ertir bolsun, öýle bolsun, ikindin bolsun, guşluk bolsun, her haçan bolsun, balyga bolandan soň, enesiniň salamyna barsa, dädesiniň, doganynyň, balyga bolandan soňram bisçar saat haçan bolsa gapyny kakyp girsin, ejazat girsin diýýär Allah Taala. Hudaýyň bize öwreden terbiýesi şu. Şo durşuna baryp, ene salam diýip girmeli däl-de. Gapyny kakyp, Ene, salamyn aleýkum diýmeli gapyň aňyrsyndan, Giribereýinmi, gir ogul diýse, oňam girmeli. Ýa ulakan ejeke, ýa ulakan, ýa däde, ýa her gaýsy bolsun-da. Allah Taala ynsanlara, musulmanlara biriniň ene, däde, ulakan, dogan, eý jemaat, pakat şo rahat ýatyka, şony bir utanmaz ýaly, bir zerif gürrüň haşy. Pakat şo rahat ýatyka utanmaz ýaly, ne, eý öz-özi çekinmez ýanak, şoňa hormat goýmaly diýip Allah aýat indirip otyr. Mukaddes kelam indirip otyr. Mujize kelam iberip otyr Allah Taala. Eý jemaat giňräkden pikir etýän görüň, beýle musulman musulmana hormatly bolmaly-ha. Hemkarlaryň arasynda. Dogan doganyň arasynda bir sadaja daşyndan gözleýäňde, indi şu mahal musulmanlaryň içinde bolup duran zulumlar, ezýetler, haky iýmek, haka razy bolmasyzlyk, yhtyram goýmasyzlyk, rehimsizlik göreňde, bu bir hamana bärdäki sada gürrüň diýjekde, Allaň ýanynda ol kan gürrüň. Allaň ýanynda eziz gürrüň. Rahat ýatan wagty ertir namazdan öňünçä, süýrgün ertan, ýasdan soň. Kiçijik oglanjyklara terbiýet bermeli, Haýt, oglum, haý gyzym, gapyňy kak-da ejaz al-da gir diýmeli. Öýüň içinde gezip ýörende bolsa. Ine, ulukan aýa-i kerimede Allaň mukaddes kalamynda indi ejaz alyp girmek dogry bir temrin boldy. Emme ulukan temrin bolýan zat näme ştada? Oglanjyk, şu ulalyp barýan gyz oglan, şu ulalyp barýan erkek oglan adamlara ähmiýet bermeli. Hökmän şony düşüner. Bir şu-da bir adamdyr diýip hormat goýmak hut-bu-hut şoň terbiýesine girýär-de, şi temrin, şi terbiýet öýe girse, şi temrin, şi terbiýet medarislarda bolsa, debestanlarda bolsa, çaý-suwuň başynda bolsa, adam adama hormat goýmak hut-bu-hut girer. Edebiň ýagşysy ulyny syla, ulyny käýitmek kiçä ýaraşmaz diýýär Magtymguly işan. Edebiň ýagşysy ulyny syla, ulyny käýitmek kiçä ýaraşmaz. Hormat, yhtyram, sylag ýörip durmaly. Özümizden çürim, bu ogul-gyz ýa dogan-garyndaş, ýa şägirtlerden çürim, bu din gürrüňi, ulukan gürrüňdir. Şonuň üçin, eý jemagatlar, eý musulmanlar, ulukan öwlüýalar geçipdir. Ih, perişde diýsene, ulukan pirler geçipdir. Mollalary bilen, sofulary bilen bir ýerden barýan bolsa, öwde ýatan it bar bolsa, Turuzmaň diýýärmişdik, beýleräkden aýlanýarmyşdykler. Allaň mahlugy diýip hormat goýýanmyşdykler-de. Allaň mahlugy diýip. Allaň mahlugy diýip. Ohm şolarda adamlara näme etýän, adamlara näjüre hormat goýýandyr ohm şolar. Heýwanlara şeýtip durlar. Jamiäni-de haske diýen zat, ýadatýan zat, ýüreklerde dert bolýan zat näme? Hamana bir erk adam şu terbiýetleri eşidýär-da, içerisine baryp şuny ijra etjek bolýar, zenanasyndan-da hiç bir terbiýeti görmeýär, ýadaýar-da pahyr. Ýa bir gyz oglan şu terbiýet bilen ulalýar-da, yhtyram menen, rehim menen. Ohm şuny öýde ijra etjek bolýar, adamsyndan hiç yhtyram, rehim görmeýär, pahyr ýadaýar-da. Hudaý şolara kuwwat bersin. Çyn şolara doga etmeli. Şolary göreňde arkalaryna kakmaly, erk adam erk adam, zenana zenana, saňa Hudaý kuwwat bersin, gaýrat et diýmeli. Seň ahyret derejäň ulakandyr diýmeli. Mydam öýünde bada pahyryň narahatçylyk. Sen ähmiýet berenak, äsgerenak zenanasyny. Ogul gyz bilen işi ýok. Ýa ogul gyz enesi bilen, dädesi bilen işi ýok. Bu gürrüňler ýerde bu Allaň kalamynyň gürrüňleri ýerde. Ýatyka bar üstüne barma diýip otyr. Birden bar utançlyga düşamasyn enesi, dädesi, dogany, ejekesi zat diýip Alla aýdyp otyr. Eý jemagat Alla aýdyp otyr. Eý jemagat Alla aýdyp otyr. Eý musulmanlar näme diýip Allaň terbiýesinden daş bolmaly. Eý jemagat meger agyr gürrüňlermi şular. Eý jemagat özüň daga çykar dagdan özüň oklamaň gürrüňlermi şular. Arkaňa daş alyp ýük çekmäň gürrüňlermi şular. Hazreti Imam Ahmed ibn Hanbal kän adyny eşitýänsiňiz. Bir million hadys ýat bilýänmiş. Hadys şerif, pygamberiň derman sözünden. Bir million hadys şerif ýat bilýänmiş, senedi bilen bile. Öz zamanynda görýänmiş, hamana Marufy Karhy, Bişri Hafi ulukan öwlüýalarmyş, olaň ylymlary myňkydan azmyş, emme ýüreklerinden Allaň yşky joşýanmyş, Alladan kän gorkýanmyşdyk olar we gursaklarynda tekepbirlik, men, ýo men, ýo pagat men, ýo pagat men, o ýörimeýänmiş. Am Hazreti Imam Ahmed ibn Hanbal ýaly çuňňur ulamalarda käde şo pirleň baryp haýyr-dogasynda baryp şolar bilen oturyşýanmyşdyklar. Oň sen näme etjek baryp ýörüp oň ylmy az seň ylmyň kän diýýänmişdik. Ýok oglum ylmyň gürrüň däl ahym diýýänmişdik. Olaň ýanyna baraňda adam Allany tanyýa menlikden sowulşýaň diýipdir. Men-men diýmeden özümizi ýykjak bolup barýas diýipdir. Şu aýa-i kerime-de adamlara terbiýet berýär, bütin ynsanlara, ulamalara, sofulara, işanlara, kargerlere, kasyplara, hanabadalara, tähsilkerdelere, bisowatlara, çopanlara, ylymlylara, gelşikli adamlara, mally adamlara, makamly adamlara, mensaply adamlara, tamam adamlara terbiýet berýär. Halky adam saýyň diýip. Başga kişide adam saýyň diýip. Başga kişide hormat goýmaly diýip. Ehtiramyň asyl manasy şo-da, bir adam zol men diýse halka ehtiram goýmaýar-da. Näme meger fakat şo-da gürrüňi. Bir ulukan dertdir, özüňden başga kişi sylamasyzlyk, özüni bir sahyp makam, sahyp mansap, sahyp riýasat, sahyp bir zat bilipdi, ýa özüni sahyp karhana, sahyp bir näme bolsa, ýa hiç zat-da däl, hiç zady-da ýok, ýöne öz öýünde özüne özi nämemika diýýär-de, ärine ezýet berýär, heleýine ezýet berýär, oglan-uşan inňänak, öz-özi ýel bilen ýaşap ber, Hudaý söýmeýär-dä muny. Başga kişi hormat goýmaly diýýär-de. Äwwel öz içeriňe hormat goýmaly. Hatda şu hetdeki ýaň manasy geçdi. Eý jemagat, Resulullah aleýhissalam näme diýýär? Derman sözlerinde. Emr bi ma'ruf nehy ez münker näme? O belli zatda, farz zat. Allaň ulukan agyr emriniň biri. Adamlara aýdyp durmaly, emr bi ma'ruf etmeli we nehy münker etmeli. Häýt, bu işiň dogry däldir diýmeli. Emma Resulullah aleýhissalam näme diýýär? Eý jemagat, Resulullah aleýhissalam näme diýýär? Eý jemagat, Resulullah aleýhissalam näme diýýär? We i'jabe kulli zi ra'yin bi ra'yih fe aleyke bi hassati nefsik. Hadisun sahih rawahul imam Abu Dawud we gaýruhu. Bir adamlar bolýandyr, fakat men diýendir. Şol adamlara emr maruf etmeseň-de günäkär bolmarsyň diýipdir. Sahyh hadys pygambaryň aýdan sözleri. Fakat meň kefim diýýär-de. Hiç adamyň hakylyny gulak asmaly dälden-de, ol adamlara emr maruf etmeseň-de bolar diýipdir. Resulullahyň sözi şu. Ýüregiň ýakanyň galýar-da. Ýylana özüň çakdyranyň galýar. Gaýtam öňküden beter bir biderek kep aýtýar, öňküden-de beter dinden çykyp barýar gaýtam. Fakat meň kelläm diýýär da. Fakat meň kelläm diýýär. Başy bir başga ulamalara, pirlere, başga musulmanlara, başga gezip ýören musulman doganlara, garyp, ýetim, hor, olara hormat goýmalydyr. Uludyr musulman doganyňdyr, seň fyrkaňdan bolmasa-da. Ýok, ony diýmelilerden ol. Bir men, fakat men behişdi girakana gapyny gulplajak diýýärdi. Ol aýdýany Alla etmeýär ahy. Haje pendaret ke merdi wasel est. Hasele haje bejoz pendar nist. Haje pendaret ke merdi wasel est. Hasele haje bejuz pendar nist. Pahyr özüni bir zatmyka diýýär diýipdir. Ol-a öz-özi fakat boş gümän men gezipde, Allaň ýanynda gylça-da erzişi ýok diýipdir. Ýöne boş boş gürrüň bilen gezipde diýipdir. Haje pendar et ke merdi wasel est, hasele haje bejuz pendar nist. Ýöne boş gyýafat, boş heýkel, boş pikir diýipdir oňa. Çyn Allaň ýanynda derejesini köketseň syfyr kilometr diýipdir. Zat ýok. Ýöne özüne nämyka diýip geçipdir-de. Hiç kime hormat goýanak-da, hiç kim adam saýanak. Men ýene o bäş dagyga wagtym bar, Hazreti Sa'diden indi bir mysal aýdaýyn, bütin ynsanlara ders bolsun. Onsoň menen tamam edeýli inşallah. Şony bir derman gürrüň bi. Hemmämizden üçin. Şenidestem ez rawiýany kelam ki der ehdi Isa aleýhisselam ýeki zendegani telef kerde bud, bi jehl u zalalet ser berawordy bud. Kän beýt okyjak däl, ýene birje beýt okyjak, ondan başga fak mana aýdaýyn. Isa pygambaryň zamanynda heýwere bir fasyk adam barmyşdyr. Kän ömrüni düregeý günälerde geçiripdir. Tamam musulmanlaň eşitmeli gürrüňler hazir. Ynsan saz we ynsan terbiýet berýän gürrüňler. Isa pygambaryň zamanynda bir adam barmyş, pahyr kän günä edipdir. Gysgarak geçeýli. Bu öz ýanyndan özi kän günä etýänligini-de öz-özi pikirde harap bolmaly. Oňam bir Isa pygambar bir ýerden gelýärka, bir abyt, bir ybadat etýän adamyň ýolda salamyna barypdyr Isa pygambar. Bir abyt, gadym abyt diýýärler ybadat etýän adam. Oňam ikisi ol pygambar, o-da abyt, şoň ummatynyň içinde ikisi iki nur bolup, derman bolup, keýp edip lezzetiň içinde hemsohbet bolup, gürrüňdeş bolyp duranmyşlar. Indi ol zat soraýandyr, jogap berýändir, ýa Isa pygamber oňa nesihat etýändir. Hulasy ikisi gülünip gürrüň edip duranmyşlar. Ol ýaňky günäkär adam-da, Şo öz-özi günäkär, öz-özi wä men nätdiripän diýip ýüregine düşüp, bir görse Isa pygamber ol abyt bilen bile dur. Şolaň durşularyny görüp öz-özi gözünden ýaş akyp ýüregi ýanmana durupdyr. Menewer ömrüm boş geçirdim diýip, olaň ikisi gürrüňdeş bolup durşuny, nur tökülip durşuny gursagy bilen göräpdir-de. Gursagyndaky. O göz görmeli däl ony, gursakdaky göz görmeli däl ony. Öz-özi gözünden ýaş akdyryp, ýüregi ýanyp, Heý, jan Alla, men-de toba etdim, men-de şu Isa pygambaryň ýanyna baryp toba edeýin-le diýip, öz-özi biygtyýar Isa pygambere gaşyn süýşüp baryberipdir. Soň Isa pygambere golaýlaberende ýaňky abyt, ybadat etýän, görse-ow ýakasy belli pasyk adam gelýä, ýöne gözünden ýaş akyp dur. Git aňyrrakda dur diýipdir, irek gelýäň diýipdir. Ýaňky abyt gepläpdir. Bir ömür günä bilen geçirip diýipdir, men Isa pygamber bilen gürrüň edip durun, biziň aramyza geljek bolýaňmy diýipdir, tekepbürlik edip dur ha indi. Biziň aramyza sen gelişmersiň diýipdir. Men diýseň näçe ýyl bäri ybadat edip gezipbärin diýipdir. Bir ömür günä bilen gezip, bir aglan bolup gelip biziň ýanymyza goşuljak bolýaňmy? Biziň mejlisimize myzahym bolmaz. Git aňyrrakda dur diýipdir. Bir diýseň Isa pygamber, men diýseň palan abyt diýipdir. Hudaýa diýipdir, kyýamat bolanda men şul adam menen turmaýyn diýipdir. Allah wahyý inderipdir şo wagt, şo lähzede. Allah wahyý inderipdir şu lähzede. Allah ýer gögüň ýaradan Allah wahyý inderipdir şu lähzede. Eý Isa pygambar diýipdir. Sofyň dogasyny kabul edeýin diýipdir. Kyýamat ikisini bile turuzjak däl diýipdir. Sofy o ybadat etýäne jähennemi ibererin, bu aglap gelýän behişdi ibererin, kyýamatda bir ýerde goýmaryn, gaýgysyz bolsun diýipdir. Allah wahyý inderipdir. Ki anra jiger hun şude suzu derd, Gerin tekye ber taate hiş kerd. Ki anra jiger hun şude suzu derd, Gerin tekye ber taate hiş kerd. Bir bende ýüregi ýanyp gözünden ýaş akyp gelýär diýipdir. Men bir bendäni söýdüm diýipdir. Bir diýipdir, men palan abyt boljak diýip bir tekepbürlenip gezipär, men bir bendäni söýmeýän diýipdir. Ybadat şondan çürim etýärmi diýipdir. Bir ýüregi ýanyp gelýär diýipdir. Zehniňize gelamasyn, näjele bir pasyk adama hormat goýulyp otyr. Pasyk adama hormat goýulanak, ýüregini ýakyp toba edip gelşine hormat goýulyp otyr. Eý, bu ybadat edip berene hormat goýulmaz. Ýok, oň ybadatyna hormat goýulman durulanak, oň tekepbürlik niýetiniň biderekligine ony bihormatçylyk bolup otyr. Ony jähenneme gaşyn iberiler diýip otyr Allah tarapdan. Muny biz ders almaly. Eý, bir adam ybadat edenine başga kişi indemese, Hudaýyň ýanynda metrutmyşdyk. Hudaýyň ýanynda zelilmişdik. Biz ders almaly. Kepläp duran ders almaly, eşidip duran ders almaly. Ybadat edeňde, halky äsgermeseň, Allah kabul etmeýänmişdik. Ýöne pulum ba, ýöne riýasatym ba, ýöne nämam ba, makamym ba, owadanlygym ba, meň heýkelim ba, meň gelşigim ba diýip tekepbirlik etýän nagt asyl Allah söýüp ýörmez. Seždä gitip tekepbirlik etýän adam Allah söýmändir. Ýöne meň gelşigim bar, meň heýkelim bar, meň owadanlygym bar, meň nämäm bar diýip, halkyň ýüregini ýakyp, başga kişä ähmiýet bermeýän adam. Başgaça hormat goýmaýar. Ärine hormat goýanak, zenanasyna hormat goýanak, özüniň ýa pul, ýa gelşik, ýa tähsilaty sebepli. Hormat goýanak, indänak, ýa öz ogul-gyzyny, ýa hatda ene-atasyny. Dört-bäş hepde mundan ozal aýdandyryn, tiz huşana gireni bäri ene-atasyna agzyna gelen kep aýtýar diýip. Ene-atasyna agzyna gelen kep aýtýar. Bir erkek bir erkek adama hamana bir jowan fasyk bir erkek erkege biderek zat foş edip sögmeýärmi? Ene-atasy aýtýar meň gyzymyz diýýär gyzy otyha şo erkekle ýanak bolup bize sögýär diýýärde. O dädesi aýt men aýtyp biljekkä ahunjan muň aýdýan zadyny diýip. Şo keple bilen bize sögýär diýýär. Allah Tagalaň gürrüňi din gürrüňini gözläň, ybadat edip geçip dur. Öz ybadatgasy barmyş, emma ybadat etýän diýip halka hormat goýmasa, o toba edip aglap gelýände hormat goýman dur. Git aňyrrakda dur diýip. Hudaý şony söýmän dur. Araňyzy gowy açaryn diýipdir. Aýt diýipdir o ybadat etýäne. O ýüregi ýanyp gelýänligi sebepli fasykda bolsaň, hä hormat goýmaly, ýok o gürrüň däl. Fasyk bolsa toba etse hormat goýmalyň gürrüňi. Ýüregi ýansa o-da ezizligine hormat goýmaly. Mende Allaň gapysyna girse, girjek diýse, ýok saňa Allaň gapysyna eýe bolan ýanak bolup, öz adyna senet edilen ýanak bolup, saňa ýol ýok diýmesizlik gürrüňi. Hemmämiziň ders almaly gürrüňimiz, beýleki ynsanlara hormat goýmadan çürim. Allah Tagala dünýä we ahyratyňyzy abat etsin. Hudaý hemmäňizi has hususy mähebbeti siňen bendelerinden etsin inşallah. Allah rahmat gapysyndan hiç haýsyňyzy aýyrmasyn inşallah. Hem oturan jelesede hazyr adam we hem daşdan eşidýän sözümizi eşidýänlere. Allah dünýä we ahyratymyzy abat edip, halal yrsgal berip, namarda zar mätäç etmesin. Çyn diniň maňzy, diniň manasy ýörisin musulmanlaň arasynda, hususan türkmen dogançyklarymyzyň arasynda, hususan tejwid öwrenýänleň arasynda, karylaň arasynda, mollajanlaň arasynda, sofulaň arasynda, tarykatda gezip berenleň arasynda, hüjrelerde gezýänlere, kargerleň arasynda, kasyplaň arasynda, We her kim musulman bolsa, Allah ýa eýýuhellezine amenuu diýýär. Her kim musulman bolsa amal etmeli diýýär. Saýlaw ýok arasynda diýýär. Allah Taala iman kamyl, yslam kamyl, ihsany kamyldan hiç haýsymyzy aýyrmasyn. Bir alham.